Bismillahirrahmanirrahim. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Aziz dostlar, sizlar için Allah tebarek ve Teala'dan sağlık, salamatlık ve din yolunda istikamet dileyen. Bu videoda haliyen sizlerden gelen 2 veya 3 tane savallara cevap qaytarsam ki bizlerin ekserlerimiz şu 2 veya 3 meselede okan namazlarımızda iştiba ettiyiz. Bizler için çok faydalı bolup biler dep umid etyen. Savalların üstüne gelsek, birinci saval bir dostumuz saval edipdir. Bizler witr vacip namaz okuyoruz. Witr vacip namaz okanda ahirda okulacak duanı bilemiz yok. Nämiş etmemiz gerek? Doğanımızın maksadı şuldur dep pikir etdiyen, hedefi şuldur dep pikir etdiyen köp düşünmedim savalına. Witr vacip namazda biliyorsunuz huptan namazından soň okulyor, yatılacak vaktinde okulyor. 3 rekat witr vacip bol. Hanefi mezhebine göre vacip olan bir namaz. Bunu okumaklık vacip, bizlere zarur okumamız gerek. Ve bu witr vacipte ahirlanjy rekatında elham okuyoruz. Elham okandan soň bir sure goşýarys ve sure goşandan soň Allahu Ekber dep ellerimizi, kulaklarımızı yetiririz ve ondan soň kunut duası okulýar. Bu dostumuzun sawalyna göre şıl duany, duayı kunutu bilen ýok eken, duayı kunutu bilmedik adamlar nämiş edip biler? Savaly şol eken. Dostlar, şuna sana aýdaýyn. 3-nji rekatda surany elhama okap, elhamyň izinden sure okap, ondan soň ele Allahu Ekber dep kulaklara yetirenden soň bir dua okamaklyk, qaysı bir dua bolsa bolsun bir dua okamaklyk wajip bolýar. Amma şol dualaryň içinden duayı kunutu okamaklyk börden sünnet bolýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam ana şol duayı kunutu okapdyrlar. Şonuň üçin sünneti ýerine getirmeklik üçin sizler duayı kunutu öğrenseňizler hili ýaxşy bolar dep düşünýän. Eger duayı kunutu bilmeýän bolsaňyz, inşallah men tizlikde Türk İman YouTube kanalında duayı kunutu okap, onun manilary bilen bilmedim veya sizlerin ýatlap biljegiňiz şekilde bir video hazırlamak isteýän. İman YouTube kanalyna goşulyp bilersiňizler, örden oňa goşulsaňyzlar inşallah tizlikde paýlaşar, öwrenip bilersiňizler. Duayı kunutu öwrenmemiz gerek, bunu okamamız gerek sünnet bolanlygy üçin. Diýelim ki duayı kunutu bileniz ýok. Bir adam bilen ýok mesela. Ondan soň nämiş etsin? Dostlar, eger duayı kunutu bilmeýän bolsa, başga dualary okap biler. Başga bilýän duasyny okap biler. Mesela Rabbana atina fid dunya hasana we fil ahireti hasana duasyny okap biler. Rabbighfirli we li walidayya we li jemi'il mu'minina wal mu'minat bunu okap biler we başga bilýän duasy bar bolsa okap biler. Her bir dua bilýän duasyny okasa inşallah bol kapi bolar. Eger başgadan bir dua bilmeýän bolsa, onda nämiş etsin? Onda dostlar Rabbighfirli eger 3 defa alimler aýtýar, 3 defa mana şol Rabbighfirli'ni aýdyp eger insa rükûga gitse hem mana bul nefer üçin kafi bolýar, kifayet eder. Welakin alimler izinden tenbih berýär ki bu nasa bilen bir musulman yetinmemeli. Bu nasa kafi bolýar diýip kifayet eder diýip düşünmese doğruda. Onun için eger bilmeýän bolsa şol Rabbighfirli diýsin we rükûga gitsin we ondan soň mana elinden gelse duayı kunutu öğrensin, onu okasın ve eger onu okap ýatlap bilmesek, onu ýatlamaklyk, okamaklyk biraz kıyınrak dua bolýar. Eger onu ýatlap bilmese, başga bir duany kota we ýatlap biljegi bir duany ýatlap okasyn. Alimlaryň diýişleri şol. İnşallah sawalyňyz şoldur we jawap alansaňyzlar. Ikinji sawal. Bir doganymyz sorapdyrlar. Bir adam 4-nji rekat we 3-nji rekat arasynda qaysylanjy rekatdalygyny bilen ýok. Bilmese mana bu suratda nämiş etsin? Dostlar, mana bu hem raýyç iştibalardan birege veya raýyç insanlaryň, musulmanlaryň başyna gelip bilýän näselerden birege. Bazen bolýar insan 3-nji rekatdamy veya 4-nji rekatdamy boldygyny bilen ýok. Şol hem müşkülleriň birege, bizden köprak iştiba etýän meselelerimizden birege, köprak duçar bolýan meselelerden birege. Dostlar, bu mawzuda awal şuna sanaýdyn, alimler aýtýar, eger bir adam ömrünün içinde awwalin mertebe şol iştiba girse, 3-nji rekatdamy veya 4-nji rekatdalygyny bilmese, awwal bir iştiba edip gören ýokdy, awwalin mertebe iştiba etdi. Bu adam nämiş etsin? Namazyny halas etsin, tamam etsin, ondan soň namazyny gaýtaryp okasyn. Alimlaryň kelamy bol. Diýeli ki bir adam köprak mana şol iştibalara düşýär. Hemişe mana şol iştiba düşüp bilýär. Awalam köp mertebe şöýdüp ýadyndan çykdy, 3-nji we 4-nji rekatdalygyny bilmedi. Bu suratda nämiş etsin? Alimler mana bu adamlar üçin aýtdy. Şol adamyň
zanni g'olibi qaysilanchi rekatda bo'lsa, shonchalanchi rekat deyib shol davom etsin. Masalan, namoz o'qiyapti, bir diktu bilan yo'qki 3-chi rekatdami, 4-chi rekatdami? Mana bu odam o'z gunini shol odamning bir narsaga eliyor. O'zi men 4-chi rekat va 3-chi rekatdaligini bilmayman, ammo ko'proq fikr etgan men 4-chi rekatda bo'lamasam. Ya'ni zanni g'olibi gumoni 4-chi rekat va ya gumoni 3-chi rekat. Shu gunini gelin rekati alsın va namozini davom etsin. Masalan, gunina gelyapti 3-chi, 4-chi rekatdaligini bilmayman, ammo men fikr etgan 4-chi rekatda bo'lamasam. Mana shu narsa gunina geliyor. Bu odam 4-chi rekatda men deb fikr etsin. O rekatı xalas etsin, 4-chi rekatı xalas etdi va izinden secde etsin. İnşallah şun bilan namozi bo'lar. Allah qabul etsin. Va ya 3-chi rekatda deb men fikr etdi. Men qaysi rekatdaligini bilmayman. 4-chi va ya 3-chi rekatdami qaysidanligini bilmayman. Lekin 3-chida bo'lamasam, shu raqam fikr etgan bo'lsa, onda 3-chi rekatda kana o rekatı xalas etsin va 4-chi rekat yangidan bir rekat o'qisin, endi 4 bo'ldi desin. 4 bilan xalas etsin. İnşallah izinden secde namozni xalas edincha secde etsa, onun bilan namozi bo'ladi. Deylik, bir odam aynı holatda 3-chi rekat, 4-chi rekatdaligini bilaniyoq. Va lekin buning zanni g'olibi ham yo'q. Ya'ni 4-chi rekat va 3-chi rekat qaysindaligini bir tarafa ag'ir gumoni bir tarafa gidani yo'q. 4-chi rekatdadir namdek ko'rina gelani yo'q, 3-chi rekatdadir namdek ko'rina gelani yo'q. Balki hech narsa ko'rina gelani yo'q. Mutlaq bilani yo'q qaysi rekatdaligini. Mana bu suratda bu odam 3-chi rekatda deb farz etsin va bir rekat ham izofa ustuna qo'shsin, 4 rekat edib namozini secde sahu bilan xalas etsin. İnşallah mana bu odamning ham namozi bo'laja to'g'ri bo'lib bilar. Savollar shulta, inshaalloh tushundirib bilandirin. Agar sizlarning ham savollaringiz bor bo'lsa, kommentlarda yozib bilarsiniz va ya WhatsAppdan payam orqali so'rab bilarsingizlar. İnshaalloh agar bilgan bo'lsam, sizlarga javob qaytaraman agar kechiragan bo'lsa. Agar bilmagan bo'lsam, sizlardan bilim yo'q deb uzr dilarim. Ol vaqt mufti sahiblardan va ya mavlo sahiblarining beragidan inshaalloh so'rab o'rganib bilarsingizlar. Hozirlikcha sizlarga Alloh tabarak va taologa amonat etgan, sizlar uchun yana bir gazak dinda va islomda yashamoqligi va onda istiqomati Allohdan sizlarga talab etgan. Assalomu alaykum va rahmatulloh.